kaçan bilýärmiz 4000 patbeşik bolundy agzamalarymyza näme söz berdik. Selamünaleyküm. Elbette yadımda. Kaçan da 4000 agza bolsak kanalımızın opşu peydasyny görkezeriz diýip söz beripdik we YouTube kanalynda näde pul gazanmaly hakynda video düşüreriz diýip söz berdik. Nädip sazlar etme YouTube kanaly. Näde YouTube kanalda öğretmenligi hakynda duýdurarys diýip aýdypdyk. Bir hepde $130 gazanmany öwretjekmi? Elbette hemmesi şu gün eger videomuzda näde YouTube kanalyny öğretmeli iň azyna $130 hepde näde gazanmaly siz üçin gyzykly bolsa kanalymyza agza bolun we videomuzu da kansa görmenizi hemenize maslahat berýäris. İlk öýlene etmeli zadyňyz kanaly ad tapmaly we kanaly haýsy temada öýretjek bolsaňyz şonu pikirlenin. Meselem aýdaly kanalyňyzy Aydyn we Saz hakynda açmak isleýän bolsaňyz kanalyňyzyň adyny Aydyn we Saza meňzeş bir zat oýlap tapyň. Meselem size bir kanal görkezeli Mukam ýa-da Mediaru. Şoňa alys özüňize Aydyn Saza ýakyn sazlar mukamy ýa-da owazlar sazlaşygy indi bolsa näde YouTube kanal açmalydygyny size görkezýäs. Birinji bilen Sazdat account özümüz üçin diýeli ad familiýa ýazmaly ustaýa. Meselem Medeniyet tımı diýeli. İlem gelin Türkmen medeniyeti diýeli. Türkmen medeniyet account ýazýas bu taýa. Türkmen medeniyet 21 ve parol. Ve şu taýny özümizçe bir parol oýlap tapýas. Indi bolsa telefon nomeriňizi öňünden ýazmaňyzy maslahat berýäris. Eger kanalyňyzy soňlukça öğretmekçi bolsaňyz, elbette telefon nomeriňizi görkezip geçin. Indi ketmeli zadymyz, elbette doğulan günümüz, ayımız ve yılımızı görkezmeli. İyi cinsimiz, yani pol diýilýär orusça. İyi dali. Şu taýda hemme praýlalar bilen özüňiz okap çıkarsanız düzgünlerini menemen stop berjek de özüm bir hatar okap çıkacak ve kabul edýäs. Yine de bolsa täze Türkmen medeniyet diýen kanalyny açdyk. İçine girýäs. Menüden Sazdat kanal. Indi olsa kanal Sazdat'a gideceğiz. Kanalın adı birinci ölçü bilen ýazýas. Mesela bizde Ýanky Türkmen medeniyet diýen adı goýýas ve Sazdat kanal. Siz kanalın üýtgedip bilersiňiz suratyny, adyny, isleýän makalyňyzy üýtgetmäge mümkinçiligiňiz bardyr. Indi bolsa kanala özüňizçe ad ve kanalın mazmununu yazıp bilersiniz. Mesela diýeli mazmun diýen ýerine salam azalar sizi kanalımızda hoş gördük. Ve şuna benzeş näme kanalınızın mazmunu boýunça yazıp bilersiniz ve saklaýan edip bilersiniz. Indi ikinci etmeli zadyňyz kanalınıza odanjalap beze vermeli. Mesela kanalınızın suratı ve kanalınızın baneri ýokarysynda çykyp duran suraty ve aşağındaky logosu. Biz size logo nädip sazdawaýdy etmeli, nädip kanalınızı emblema öğretmeli ve nädip surat koýulmaly, onu aýraçyn bir temada duyurup geçeriz. Eger siz üçin gyzykly bolýan bolsa, sazdawaýdy edip bilmeýän bolsaňyz,
bizle maslahatlaşıp bilirsiniz. Özümüz size kanalınıza təzəlenen emblema, logo döredip veririz. Ya da size təzə video çıkarırız, ne edip sazda aid etmelisiniz. İndi olsa birinci özümüzün kanalımıza geçelim. Bu bizim Studio Aşkavat kanalımız. Şurada yazıktır. Görüşünüzü alır. Bizim Studio Aşkavat kanalımızda umuman bir günde 13.000 prosmotr oldu. Yani 13.000 görkezci değil ya. Bu tayda 12.000 ve şuna benzer. Son 48 saatin içinde 26.000 görkezci oldu kanalımızda. Ve bu tayda kanalın opşu umumi mazmunu çıkan videoların sanımları görkezli. Hazır biz size kanalımızın sonki 7 günlük peydasını görkezelim. Bu kanalımızın 7 günlük peydası görüp duruşunuz yağlı. Bu tayda 7 gün sonki 28. noyabrdan 4. dekabra çeli ve şu tayda bizim bir kanalımızın bir heptelik peydası. Bu tayda olsa $1.90 bu kanalın her bir 1000 prosmotruna töleyen, yani videonuzu bir sapar girip çıktığı $1.90 size geçirilýär şoduňyza. Bu olsa eğer videonuz doluguna görüp çıkarılsa size $3 çelip tölenýär. Bu diýligi 10.000 prosmotra size gidetli $30 tölenýändir. Indi olsa nädip YouTube kanalından pul kazanmalı diyen tema geleli. Yani kaçan kanalımıza gireli ve Dırıcılık Stüdyosu'ndan monetizasiya diyen yerine geçeceğiz. Şu tayda görkezlisi boyunca kaçanda partnyorski programmanı açmak için size en azından 1000 sany agza ve 4000 saat san prosmotr gerek olýar.